11 oktyabrda paytahtymyzda hormat prezident boldy Serdar Berdimuhammedowyň başçylyk etmegine döwürlüň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň büniýady atly halkara maslahat geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurtlardan wekilçilikli foruma gelen berent mertebeli mehmanlar mübareklep, Mawtumly Pragynyň döwrüniň 3 ýylyna başlanan döwürlüň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň büniýady atly halkara forumynyň geçirilýänini aýtdy. Hormatly prezident boldy bu halkara forumuna gatnaşmak baradaky çakyrygy kabul eden döwlet başçylaryny, hökümetliň, parlamentlaň, halkara gurumlaryň ýolbaşçylaryny we wekillerini ýokary derejeli ähli mehmandary öz adyndan hemde Türkmenistanyň halkynyň adyndan minnetdarlyk bildirdi. Belenirşýäli 18-nji asyrda ýaşap geçen beýik akyllar şahyry Mawtumly Pragynyň şanly toýuna bagşlanyp, köp sanly çäreler geçirildi. Ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda oň heýkelleri dawarly ýagdaýda açyldy. Mawtumly Pragy öz döwrüniň hemde ähli döwürlüň sözsady, beýik akyllary bolmak bilen öz eserlerini bütün adamzady parahatçylyga hemde agdyrlyga çagyrýar. Hormatly prezident boldy Mawtumly Pragynyň 3 ýylynyň şanly toýuna bagşlanyp geçirilýän döwürlüň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň büniýady atly halkara forumuny açyk diýip aglan etdi. Hormatly prezident boldy foruma gatnaşyjylary ýylanıp, türkmen halkynyň müňlerçe ýyllyk taryhynyň dowamynda ruhy we medeni gymmatlyklary döredän halkdygyny bellädi. Dünýä edebiýatynyň ägirdi, görnekli akyllarymyz Mawtumly Pragy bütün adamlar üçin gymmatly garaýşlar bilen dünýä medeniýetiniň dürler hazinasynda hemişelik orun alanlar. Şoň üçin hem şahyryň ömrüni we dörejiligini giňden öwrenmek bilen bagly işler awraly halkara gurumlar dünýä döwletleri tarapyndan uly gollagy eýe bolýar. Şundan bagly hormat prezident boldy beýik akyllar şahyrymyz Mawtumly Pragynyň döwrüniň 3 ýyllyk ýubileýine bagşlanýan buňky wakanyň aýratyny many mazmunyň bardygyny bellädi. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Mawtumly Pragynyň toýy bugün dünýäniň toýuna öwrildi. Mawtumly Pragynyň parasatly pikirleri asyrlar boýy halkymyz üçin, şeýle-de beýleki halklaryň wekilleri üçin hem durmuş ýürelgesine öwrilip geldi. Beýik şahyryň golýanmalar toplumy Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet meseleleri boýunça Guramasynyň dünýäniň hakydasy maksatnamasyna girdirildi. Şahyryň döwrüniň 3 ýyllyk bayramy bu awraly gurama bilen bilelikde belenip geçirilýän şanly seneleň sanawyna goşuldy. Bularyň ählisi türkmen halkynyň beýik söz ustadyna bolan hormat sarpatyny ýüze çykyrýar diýip hormatly prezident bellädi. Belenirşýäli türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Erkadamada beýik akyllar Mawtumly Pragynyň döwrüniň 3 ýylyny ören ýokary derejede bellemek, şahyryň umumy adamzat gymmatlygyny öwren eserlerini dünýä ýemek baradaky başlanýyşlaryny öňe sürdi. Türkmenistanyň hemde daşary ýurty meşhur ýazgy şahyrlary, alimlary, edebiýatçylary, suratkeşleri, sunugy işgärleri beýik şahyra bagyşlap köp işleri bitirdiler. Bu eserler danyş şahyryň baý edebi mirasyny öwrenmekde, dünýä giňden ýaýmakda möhüm ähmiýete eýe boldy. Şununla bagly hormatly prezident boldy Aşgabatyň gözel künjegini köpetdiň etegine türkmeniň beýik ogly Mawtumly Pragynyň ajaýyp heýkelini hemde medeni seýilgäh toplumynyň gurulmagynyň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Erkadamyň parasatly başlanýyşlary bilen berk baglydygyny aýratyn bellädi. Hormatly prezident boldy bu seýilgäh toplumyna daşary ýurty ýazgy şahyrlaryň heýkelleriniň oturdylmagynyň Mawtumly Pragynyň arzulany berkarar döwretinde dost soňlygyň dawarlanýanyň ýene bir aýdyň nyşanyny aýtdy. Hemde daşary ýurtlaryň bir neçesinde Mawtumly Pragynyň heýkelleriniň oturdylanyny aýratyn bellädi. Şeýle sahawatly işler halklaryň arasynda dost soňlyk köprülerini hasam putulandyrýar. Mawtumly Pragynyň goýun mirasy biziň üçin uly baýlykdyr. Akyllar şahyryň wesiýetlerini göpäri bolmagy bize mukaddes borjumyz hasaplaýar diýip hormatly prezident aýtdy. Hemde akyllar şahyryň wesiýetlerini eýermek bilen halkymyzyň agdyrlygynyň, bütünliginiň berkarar döwletimizde mundan beýlekde berkidiljekdigini, beýleki döwletler bilen dostlyk, hoşnýetli goňşulyk hemde özara bähwetli gatnaşyklaryň giňerdiljekdigini bellädi. Soňra hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow belent mertebeli mehmanlara söz berdi.
Ilkven İran İslam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkian çykşydy beýik şahsiýet Magtumly Pragagynyň hurmatyna başa geçirilýän döwürlüň we siwiliziýasiýanyň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ötüşiň bünýadatly möhüm medeni şäherät şakylygy üçin hormatly prezident bilen Serdar Berdimuhammedow hem-de Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda tüý sürekden hoşallyk bildirdi we iki dostlukly halkyň gadymy döwürlerden bäri parahatçylykda we alalaşykda ýaşanlyk olaň umumy medeni mirasynyň bolanyny bellädi. Hormatly prezident bilen şoňgur maglumaty çykyş üçin Iran İslam Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirdi. Hem-de Magtumly Pragagynyň ömür ýolunyň we dürüjliginiň Iran topragy bilen aýrylmady baglydygyny bellädi. Döwlet başçylygynda goňşy ýurduň başçylygyna gündogyň meşhur şahyry Magtumly Pragagynyň dowlunyň 3 ýyly münasibetli Irany köp sanly şäherleň gurulmagy üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezident bilen iki ýurduň arasyndaky medeni insan perwe gatnaşyklaryň puwturlandyrylmagy, beýik söz sadynyň dürüjlik mirasynyň alymy taýdany öwrenilmegine goşýany goşandyny nazara alyp, prezident Masud Pezeshkiany Magtumly Pragagynyň 3 ýylygyna ýubiley medali bilen syýralamak barada karary gelenini aýtdy. Soňra çykşydyny Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti Asif Ali Zardari türkmen edebiýatynyň beýik şahsiýeti Magtumly Pragagynyň dowlunyň 3 ýyly münasibetli bugünkü Avraylı forma gatnaşmagynyň özi üçin uly hormatdygyny bellädi. Hormatly prezident bilen Pakistan İslam Respublikasynyň prezidentine manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Magtumly Pragagynyň dowlunyň 3 ýyllyk ýubileýi münasibetli Pakistanda bir näçe ilmi maslahatlaryň, dürüjlik dowuşuklarynyň geçirilýänini, akyllar şäheriniň şuň mana ýollaryny eserlerine gadary gymmat goýulýanyny kanagatlanma bilen bellädi. Hormatly prezident bilen meşhur türkmen şäherini wagt etmekde bitiren hyzmatlar üçin Pakistan İslam Respublikasynyň prezidenti Asif Ali Zardari'ni Magtumly Pragagynyň 3 ýylygyna atly ýubiley medali bilen syýlamak hakynda karary gelenini aýtdy. Hem-de belent mertebeli mehmany bu syýlagy bilen tüý sürekden gutlady. Soňra hormatly prezident bilen Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'e söz berdi. Belent mertebeli mehman akyllar şäheri Magtumly Pragagynyň dowlunyň 3 ýylyna başlan geçirilýän döwürlüň we siwiliziýasiýanyň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ötüşiň bünýadatly halkara formaň häzirki döwürde möhüm ähmiýeti eýedigini bellädi. Belenirşýäli oňa dürüjlik mirasy dünýä medeniýetiniň genji hazynasynyň bölegidir. Magtumly türkmen diliniň gözelligini dowla açyk görkezän ilkinji nusgawy şäherleriň biridir. Onuň öz bolşly şygyryýet ýoly bolupdyr. Ol pikirlerini gyýyzgaça we ören jaýdar beýan edipdir. Onun köp seterleri atalar sözüne nakılları pehem parasady urulyp gidipdir. Magtumlyň kitaplary mukaddesligi deňelipdir, hemem aýagry saklanypdyr. Hormatly prezident bilen Serdar Berdimuhammedow dostlukly ýurdun başçylygyna şuň manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, beýik şäheri Magtumlyň dowlunyň 3 ýylygyna Russiýa Federasiýasynda giňden we dabarly ýagdaýda bellenip geçirilýänini bellädi. Moskwada Daşerut Edebiyat Kitaphanasynda Magtumlyň heykeliniň açylmagy şanly waka boldy diýip hormatly prezident aýtdy. Hem-de pursatdan peýdalanyp, bu işde gollaw berýän üçin belent mertebeli mehmana minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezident bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'i Magtumly Pragagynyň 3 ýyly münasibetli ýubiley medali bilen syýlamak hakynda karary gelenini aýtdy. Munyň özi biziň halklarymyzyň we ýurtymyzyň arasyndaky berk dostlugyň nobatdaky nyşany bolar diýip hormatly prezident bilen bellädi. Hem-de Russiýanyň başçylygyny bu syýlagy bilen tüý sürekden gutlady. Soňra Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew forma gatnaşyjylary şanly sene türkmen halkynyň beýik ogly Magtumly Pragagynyň dowlunyň 3 ýyly bilen gutlap, hormatly prezident bilen çakylyk hem-de bildirilen mehmansyýerlik, şeýlehem formaň ýokary guramaçylyk derejesi üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, bu çäranyň biziň halklarymyz üçin aýratyn ähmiýeti eýedigini bellädi. Hormatly prezident bilen Kasym Jomart Tokayew şoňgur manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Gazagystan Respublikasynda Magtumly Pragagynyň dowlunyň 3 ýyly münasibetli köp sanly çäherleň geçirilýänini kanagatlanma bilen bellädi. Gazagystanyň paýtagty Astana şäherine Magtumly Pragagynyň ýadygarlygynyň açylmagy, bir näçe medeni çäherleň geçirilmegi türkmen halky üçin uly hormatdyr diýip döwlet başçylygy aýtdy.
Arkadaşly gahryman Serdarmyda Gazagystanyň başlygyny bitiren uly hyzmatlar üçin Batumur Pragynyň 300 ýylyna atly jubiley medalynyň gowşurylyny onaýdyp, prezident Kasym Jomart Tokaýew bu ýokary syýlag bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew söz berdi. Dostlukly döwletiň başlygyny ajaýyp aşgabaşaryna geçirilýän döwürleň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ötüşiň büniýady atly halkara masada gatnaşýan ana ören şahtyn aýdyp, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masadalynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hem-de hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow bu forumyň ýokary derejede gurulanyny üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdi. Özbegistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýolbaşlarynyň edebiýaty hemde bilimi döwlet syýasatynyň derejesine getirendigini, olary halkara ýyňşygyny hoşniyetli ýürürleri öňe sürmek üçin netijeli gurala öwürlenýäni aýratyn bellädi. Hemde masadyň dost soňly gatnaşyklaryny pultulnyrmakda, halklamyň ýakynlaşmagyna hemde baý ruhy mirasymyzy bütün dünýäde wagt etmekde möhüm edim boljakdygyna ynam bildirdi. Hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Mirziýoýew çuňgur manyny çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Batumur Pragynyň dowrunyň 300 ýylyny Özbegistanda giňden bellemek hakyna kabul edilen ýürütme kararynyň esasynda dörli şäherleriniň geçirilýänini bellädi. Şahyryň goşgularynyň özbek diline neşir edilmegi, şygyrlaryna aýdymlaň döredilmegi, heýkelleriniň oturdylmagy, çeper filmiň surata düşürilmegi bizi ören buýsanyrýar diýip hormatly prezident boldy bellädi. Hemde özbek liderini Batumur Pragynyň 300 ýyly münasibetli jubiley medali bilen syýlamak hakyna karary gelendigini habar berdi. Hemde ony bu syýlag bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonow söz berdi. Täjikistanyň başlygyny hormatly prezident boldy türkmen mehmançyllyk hemde döwürleň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ötüşiň büniýady atly halkara masada gatnaşmagy çakyryp üçin hoşallyk bildirip, şu forumyň günnäwriň beýik akyllary Batumur Pragynyň jubiley münasibetli geçirilýän şäherler, şoltany UNESCO-nyň howanarlygynda gurulýan davarlaň dowam bolup durýanyny bellädi. Şunun baglyta geçirilýän davarlaň dünýä jemgyçyligi tarapyndan türkmen halkynyň şöhratly oglunyň bütün dünýä edebi mirasyna goşan münasip goşundynyň ikrar edilýänini görkezýär diýip notady. Döwlet başlygynda Täjikistan Respublikasynyň prezidentine çuň manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Batumur Pragynyň goşgularynyň dostlukly ýurtda giňden okalýanyny, goşgular ýygynynyň ýygyderli neşir edilýänini bellädi. Hormatly prezident boldy Täjikistan Respublikasynyň Hatlon welaýatynyň Dosty etrafynda Batumur Pragy adynaky umumy bilim berýän orta mektebiň açylmagynyň halklamyň dostlugyny alamatlanýan möhüm waka bolanyny bellep, Emomali Rahmonow Batumur Pragynyň eserlerini wagt etmäge goşandy üçin şahyryň 300 ýylyna bagşlanan jubiley medali bilen syýlamak baradaky karara gelendigini bellädi. Hemde Täjikistanyň başlygyny bu syýlag bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Garagad Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow söz berdi. Belent mertebeli mehman hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow beýik türkmen şahyry hemde akyllary Batumur Pragynyň dowrunyň 300 ýylyna bagşlanan döwürleň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ötüşiň büniýady atly halkara forumynyň işine gatnaşmagy çakylyk üçin tüýs ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Hormatly prezident boldy Serdar Berdimuhammedow Garagad Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow çuň manyly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurdun başlygynyň akyllar şäherimiň dürüjligini öwrenmek babatda giň gollaw berýänini, akyllar şäherimiň 300 ýyllyk toýuna başlanyp bir neçe şäherler geçirilenini kanagatlanma bilen bellädi. Hormatly prezident boldy Batumur Pragyny Kyrgyzstana wagt etmekde bitiren hyzmatlar üçin Kyrgyzstanyň başlygyny beýik akyllaryň 300 ýylyna başlanan jubiley medali bilen syýlamak barada karara gelenini aýtdy we ony bu syýlagy bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Wagan Haçaturyan çykyş edip, beýik türkmen şahyry we akyllary türkmen nusgawy edebiýatyny esaslanyrjy Batumur Pragynyň dowrunyň 300 ýyllygy münasibetli gurulany ýokary derejeli halkara forma gatnaşmagyň özü üçin uly hormatdygyny notady. Belenirşýäli Batumur Sewtiň medeniýet adyny ösmegine uly goşant goşdy we Türkmenistanyň edebi hemde milli öz boşlugyny öçmejek ýygylardy.
Onun mirasy bolsa dünýäniň durly künjeklerini ýaşaýan adamlary ruhlanyrmagyny dowam edýär. Köpüli gymmatlyklary goran kimde insanperwer şahsiýet hökmünde öňgüsiýetleri häzir hem derwäýs bolmagyna galya diýip Ermenistan Respublikasynyň başlygyny bellädi. Hormat prezident bu belent mertebeli mehmany Matumly Pragynyň dürejliginiň Ermenistanda da giňdene wagda elmany goşan üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde onuň bu urda bitiren işlerini nazara alyp, dostlukly ýurdun başlygyny beýik söz ustadynyň 300 ýyllyk münasibetli jubiley medali bilen sylagylamak baradaky karary bilen aýtdy. Hemde ony bu sylagy bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Mongoliýanyň prezidenti Ukhnagin Ukhrelsuho sözlerle Mongoliýanyň başlygy Matumly Pragynyň dowrunyň 300 ýylyna başlanan döwürleň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň bünýady atly halkara forumuna hormatly mehman hökmünde gatnaşmaga şatlygyny aýdyp, bildirilen mehman söýürlük üçin hormatly prezident bu tüýs ýürekden hoşallygyny beýan etdi. Hemde Mongol halkynyň meherli salamyny ýetirdi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Mongoliýanyň başlygyna täsirli çykyş üçin sag bolsun aýdyp, türkmen halkynyň medeni mirasyna taryhyny goýan hormat sarpy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hemde ony Matumly Pragynyň 300 ýylyna atly jubiley medali bilen sylagylamak hakynda karary gelenini habar berdi. We belent mertebeli mehmany bu sylagy bilen tüýs ýürekden gutlady. Soňra Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Numan Kurtulmuşa söz berdi. Türkiýe Respublikasynyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy çykyşynyň başynda hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow hemde halkara forumuna gatnaşýan döwlet başlanlaryny meherli mübareklep, wekilçilik edýän ýurdunyň adyndan dostlukly arzularyny beýan etdi. Hormatly prezident Numan Kurtulmuşa täsirli çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Matumly Pragynyň düredijiliginiň Türkiýede giňden öwrenilýändigini, Ankara şäherine şahyryň heýkeliniň açylandygyny, köp sanly şäherleriň geçirilendigini kanagatlanma bilen bellädi. Bede ýakyny türkmen türk halklarynyň arasyna dostlugyny gatnaşyklaryny puwtalanyrmakda, akyllar şäherimiziň mirasyny dünýäge ýaýmakda bitiren hyzmatlar üçin Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğany Matumly Pragynyň 300 ýylyna atly jubiley medali bilen sylagyladyk diýip hormatly prezident aýtdy. Hemde Türkiýanyň parlamentiniň ýolbaşçysyna türkmen türk gatnaşyklaryny ösürmek uğruna alyp barýan işlerini uly üstünliklere arzu etdi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça guramasynyň işleri barada Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary Çınar Rüstem we sözlerle. Ol bugün garaşdy. Baky betarap ýurdumyzda türkmen halkynyň beýik şahyry, ünlügüň meşhur akyllary Matumly Pragynyň dowrunyň 300 ýyllyk münasibetli tutulýan toýlary ulaşýanyny bellädi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow Rüstem we manaly çykyş üçin minnetdarlyk bildirip, Matumly Pragynyň golýazmalar toplumynyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň halkara sanawyna girdilmeginiň hemde 300 ýyllyk jubileyiniň UNESCO-nyň şanly seneleriniň sanawyna ornalmagynyň beýik söz ustadyna goýulýan uly hormaty görkezýänini kanagatlanma bilen bellädi. Hemde Türkmenistanyň geljekde de UNESCO bilen hyzmatdaşlygy ähli ular boýunça ösürmäge möhüm ähmiýet berjekdigini notady. Hormatly prezident halkara masada jemläp bugünkü forumda birnäçe şuň manaly çykyşlaň diňlenendigini, hemde ularda öňe sürülen teklipler geljekde halklarymyzyň arasyna dostlugyny gatnaşyklaryny mundan beýlekde berkitmäge, parahatçylygy puwtalanyrmagy, hyzmatdaşlygy giň bilen ösürmäge itergi berjekdigini bellädi. Hormatly prezident Matumlynyň adynyň we eserleriň halklar hemde döwletleri birleşdirýändigini, geçirilen forumyň muny aýdynlygy bilen görkezýändigini aýdyp, bu forumyň alnyp barýan gatnaşyklarda täze sahypany açjakdygyny berk önem bildirdi. Arkadaşly gahryman Serdarymyz pursatdan peýdalanyp, foruma gatnaşyjylaryň ählisine ýene bir gezek minnetdarlyk bildirdi. Hemde döwürleň we sivilizasiýalaryň özara ara baglanşygy, parahatçylygyň we ösüşiň bünýady atly halkara forumynyň öz işini tamamlaýanyny bellädi.